Canı diye. Salama kim kovmayadan armanda. Edip olsa ertir toya gelýändiň da diye. Benim edip olsa ýerden uçýas diýen. O näle ýerden uçýar? Sen şäherde diýen de benim şäherde diýen. O şäherde odan nere uçak bolýandy? Toy erti şäherde de benim. O näle şäherde? Toy erti marda diýen. Ay bulam yo sende yok, mende yok, bianky gönü. Näle marda o? Biz sana belli etdik ha, şunu ýaşynalyk. Plan yerde plan yok. Hakykatdan men ýadyma düşýär. Hawa belli etdim diýen. Aşo toy ertim diýen olam hawa. Ertim maratma olama marda diýdi diýen. Maňa da jaň etdim. Marat o marma da şunu ýaşynalyk erti toy nerede marda. Erti toy plan yerde toymuz var ha bizim. Bilemek. Plan etdik. Hawa şo toy erti. Ayny kelle tutdy. Ýa mardak toy edin jaňa agam şeýle ortur. Şeýle nämet bir ertibär toymuz var. Biz sen restorana barsak bolanok, ertiden gap toymy ekende olam ýok bolanok, atyp üý kolap balam gyzyp bara. Onuň muny alyp men jaňa diýen toýlaryna. Şunu ýaşyňar, şu biz sen toýuna barsak bolanok, sen şu gap toýmy ekene. Şeýle, näme gap toýo mende aýtdym ertiri tünne toýy diýär, biz şunu ýaşyňar. Yanka ýalar ýakar ýok. Ay gelmeseňiz öý kolajekden naro atere. Näet garazy tap bilemem. Onuň Yankı Murat'a dedim sen hayse bolsa birine git dedim. Ben haysına gitmedim, ben birine gideyim dedim. Bolya. Onun alık Murat gitti, Aşgabat'a toyda men gittim ha. Men daha diyette başlamalı toya, öyle 4'ün yarına bardım. 7'in yarına çeli toy yedim, şu anido da etikedim, daha ettim. Onun kara şeydip Murat'dan uğrattım, toy yedi, iyiyem saat 7'de 100% davolne. Davon, o toyu ödeme martın yardım şemalar. Köşeme apartım. Davon, yan toyu yedi borlu. Indi şondan men maraytım nerede olmadı. Ponos gıdıklıyız bu toy. Saat 8 olur. Jaňa diýara. Jigim oýna diýäňmi sen? Bar bolup bilýärsiňmi şey? Filan gokmy? Avansyňy alyňyz gelin da diýip. Menim agam Murat barda. Näme Murat o? Murat gelen ok diýär. O näme gelen ok? Ýerden özüm uçup goýurdum diýär. Ay yo gelen ok eýle bile ýa Murada SMS edýän näme o baraň soň bir bardara toy oýna diýäňmi o şunu ýaşa Muradam näme baraň soň men ýene diýär toy ýeler wapşe men filan oklar ýüzüm beren oklar hiç kim ýanyma gelen ok diýip menim çykdy jaňa seni maňa diýär bulam çykyp jaňa diýär näme diýip beni bardara toy maňa çykdy şu adam jaňa toýuna goşýan diýär al goşdurýan ikine alo Murat gelen okmy men toy soňup durýar gelin da siz zaty. Onu näme giripdiň diýen nirde? Men şu agardyda diýär. O bedem agardyda toy. Onu näme şu gelen wagt diýär. Akazyta Murat 9-nyň ýaryna çelim, 1-nji stajda ýa-da Mahmud bilen başga bir toýda oturar. Bizim barma toýda 2-nji stajda. Ene netiýen ýok bolsa, öýräňmi? Netiýen şol adam şeýle. Ana ondan 9-nyň ýaryna soň bar ýa, oğlum Ulyazet Sawaýany bärki adamyň netiýe eken. Berk toyun netiýe eken şo Murat bolan. Çağa çykaran şeýle gowur eken. Öýräňmi netiýe? Netiýeden aýryşmak ýok.